Bismillahirrahmanirrahim. Bäşinji jelese kyýamatyň alamatlarynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Musulman doganlarym, Pygamber Aleyhisselamyň Deçjalyň hakynda berip gelýän gürrüňi orta arada galdy. Bu gün hem şu arada bir üç tane haty terjime edip bir arada ýadaber etmeli zat bar. Beter bir muhim mesele. Şonda Pygamber Huda Aleyhisselamyň gürrüň ştak gelip biz ýetirdik. Keyfe ye'ti alel kavmi feyed'uhum feyu'minun bihi. Deçjal geljek bir kowmuň ýanyna. Otam şolary çagyrjak özüne iman getirmeklige. Näform iman getirmeli ki şonuň elahlygyny, şonuň mabutlygyny, şonuň Rablygyny, türkmen dilinde şonuň Hudaýlygyna ynanmaly. Bir kowma geljek, şu dawaty berjek. Kesiz gel meniň elahlygyma, meniň Rablygyma, meniň mabutlygyma, bu türkmen dilinde meniň Hudaýlygyma siz ynanyň. Feýu'minune bihi. Ozam olar kabul etjekler. Bolýar sen biziň Rabbymyz. Feýamurus semaa fetumtir wal arda fetenbut. Ozam şondan asmany emretjek. Şujire bir Allah Taala şoň önüne gudratlary goýjak. Asmana ýag diýende ýagýar. Asman ýagjak. Ýer göger diýende gögerjek. Ýa iman getiren adamlardan çürimin. Şyparym bir otluk boljak, mal garalary gidip otlap, semrip, Hatda şi mal-garaň bir garnynda bir çökejigi bolýar, entek-pentek bilen dolýan zat däl. Doýany bilen-de dolmaýar. Heý görem bir aňrybaş iýmese, dolmasy kyn. Şoňa çenli dolup, onsoň ol emjekler zatlar süýtden dolup, şeýle bir olara bar ahym bir nygmat ýetjek. Şoňa iman ýeterligi gerekdi. Bes bu dünýäň nygmatynyň gelmekligi, biriniň marahym malynyň bol bolmaklygy Allanyň söýdügi däl. Garuna-da Allatagala mal beripdir, söýdügi däl. Nemruda-da beripdir, söýdügi däl. Ferowna-da beripdir, söýdügi däl. Garybyň garyby kim? Biziň pygamberimiz. Allanyň söýdügi ýöne. Biz dünýäň maly melak däl, Allatagala bir adam gawy gören bolsun. Ýa bir adamy ýokuş gören bolsun. Garyp bolanda. Ertir kyýamat gün Allatagala şu garyp adamdan şeýle bir mäzeret etjek diýe. Ki biz sen biziň ýanymyzda zelil bolanlygyň derekli, biärdeş bolanlygyň derekli biz seni garyp etmedik dünýede. Belki sen haýry-salahyň şondady. Seniň garyp bolmaklygyň. Ondan sonra sümme ýeti el kawm ýene bir kowma geljek. Feýed'uhum. Olara da şu ýanky beren dawatyn Deçjal gelip dawat berjek. Emma olar feýerdune aleýhi, kabul etjekkäler. Ki biziň Rabbymyz Allah, biziň Malikimiz Allah, biziň Halykymyz da Allah, biziň Ilahymyz Allah, biziň Rabbymyz Allah, biziň Ma'budymyz Allah, biziň Hudaýymyz Allah. Biz şol Allahy ki şu gijäni getirýär, gündizi getirýär, tulijul leýle fin nahar, yulijul leýle fin nahar gijäni gündizi salýar, we yulijun nahara fil leýl gündizi gijä salýar. Ýuhrijul haýýe minel meýýit, ölüp ýatan ýumurtgadan diri çüýşäni çykarýan Allah, O, şu Allah ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradany, enzele mines semai ma depeden ýagyn ýagdyrýan, biz şu Allaha ynanarys. Sen kim? Sen bir mahlugyň biri. Kabul etmediler diýýär. Ozam öwrüleni şo, ýaňkylaň başyna gahatsali gelýär. Gaty bir gassady gelýär. Şol bir imtihan başlady. Kabul edenlere nygmat berilip du, kabul etmedik başyna näme musibat gelip du. Iman her wagtda insan musulman dogan imtihan bolýar. Ondan soňra we yamurru bil haribe fe yekulu la ukhriji kunuzak. Şondan bir haraba ýere geçýär. Haraba ýere geçende şonda şol haraba ýere emretýär diýär. Bar ýok öz gyzyl, kümüş, aşakda näme gömül ýatan bolsa çykar. Şoň aýdanyna görä ýerden ýatan, gömül ýatan zatlar eýni siz balsyňek diýýärsiňizmi? Ýa balary diýýärsiňizmi? Ary. Ary diýýärsiňiz şoňa. Ary, biz balsyňek diýýäs şoňa. Biz balary diýip aýtýarys ýokary bakada. Şu balary ýa şu ary, eýni şu aryň marahym öz kendusyna garşy marahym ýörşi kiçi ýalak, çalasyň kiçi ýalak, uçup kiçi ýalak, şon ýalak ýeriň kümüşleri, gyzyllary şu deçjala garşy urap-da şeýle barjak, soram şu tada bir adama sataşjak, bir jawan adama, oň gürrüň inşallah erte agşama galýar. Ýöne şu arada musulman doganym bir gürrüň bar. Şol musulman şundan düşünmeli-de. Şutat iki däne nefs gelipdir. Fe yu'minune bihi şoňa iman getirdiler. O bir kowum näme etdiler? Fe yeruddune aleyh şona iman getirmän red etdiler. Iman diýenler keleme musulman dogan, diliň bir zat aýtmaly, ýürek şoňa ynanmaly. Nämäni aýtmaly? La ilaha illallahu Muhammedur Rasulullahny aýtmaly. Diliň aýtmaly, ýürek-de şoňa ynanmaly. Ozam şu kelemeye la ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýilýär? Kelemeye bir nokta diýdi. Başdan ýagny boldy, noktasy ýok. Ozam şu kelemeye bir nokta, muňa diýerler kelemeye por nokta. Bar ýok gurun şu kelemeye bir noktaň sünnet. Indi hesap sahabalar da şuny aýdypdyrlar. Biz de şuny aýdypdyrys. Biziň ötelden geçelimiz aýdypdyr. Biziň geljeklerimiz inşallah musulman bolup aýdar. Ýöne biziň aýtmaklygymyz bilen sahabalaryň aýtşy fark etdi. Farky näme? Olar şony aýtmakala düşünipdirler onça. Araby, gaýry araby. Şol arapdan gaýry musulman bolanlar bar. Sohib Rumdan gelipdir, Belal Habeşeden gelipdir, Selman Irandan barypdyr. Muhtelif adamlar başga musulman bolupdyr. Emma şolar şu kelemäni aýtmakala, şolar şu kelemäni düşünipdirler. Otam şu keleme näme islegi bar? Näme diýýär şu? Şohid atýar-da, sen bir keleme aýtmaly, seň adyňa musulman dakmaly. Ve şu kelemede bir mana bar. Şolar şu kelemäni düşünipdirler, ondan soňra aýdypdyrlar. Biziň öz ýalňyşlygymyz näme bilýäňmi? Biziň ýalňyşlygymyz, biz musulman dogan şu kelemäni aýdypdyr, sen düşünmän aýdypdyr. Otam indi şony düşüneňde, şu düşünişiňe görä ýaşajak bolaňda, şu ady musulman bar, dogry sen öňde durýar. Näme diýýär? Halka görä bolmaly diýýär. Näme diýýär? Ile görä bolmaly diýýär. Deçjaly ki deçjal diýipdirler. Bir manada men ulamalaryň agzyndan eşitdim. Deçjal diýdigi özüne garşy çagyrýar. Meňe edenime görä bol diýýär. Ýagny meniň ilahlygyma, meniň mabutlygyma, meniň Rablygyma, meniň Hudaýlygyma ynanmaly. O zaman wagty bir adam şu la, ýok diýip tutýaňda sen. Başy dawalysyň. Ýok, näme ýok? Öýde çörek ýokmy? Oň gürrüňde. Bekde bizin ýokmy? Oň-da gürrüňde. Jübde pul ýokmy? Oň-da gürrüňde. Näme gürrüň? Lä, ýok. Näme ýok? Ilaha ilah ýok. Kim onda ilah? Illallah. Fakat Allah ilah diýer. Allahdan başga ilah ýok. Fakat ilah Allah. Allahdan başga ilah ýok diýer. Onuň şu ilah diýdigi näme? Laýygy ibadat, laýygy muhabbet, laýygy itaat, laýygy ibadat fakat Allah diýip aýtdyr. O zaman olar wagty ki araplar şu kelimäni aýdypdyr musulmanlar, şolar şu kelimäni düşünip aýdypdyrlar. Şu kelime şolaryň zendiginde, külli zendiginde bar. Iýmesinde, içmesinde, ýatmasynda, turmasynda, muamalasynda, muaşeretinde, syratynda, suratynda, egin başynda, toýunda, ýasynda, hemme zadynda şolaryň bar ahim şu set derset bar eser goýupdyr şoň zendiginde. Indi iki tane mesele başlady orada. Huda peresti da, huda peresti. Bir bolýar şeytan peresti. Bir bolýar nefs peresti. Bir bolýar şahsiýet peresti. Bir bolýar dost peresti. Bir bolýar mal peresti. İki tane mesele bar. Bir bolýar şahsiýet peresti. Bir bolýar şahsiýet pesendi. Şahsiýet pesendiň irady ýok. Emma şahsiýet perest bolmaly adam. Mal pesendide muşkil ýok. Emma mal perest bolmaly. Zen pesent bolanyň aýalyň göwnü gören aýby ýok. Emma zen perest bolmaly. Hemsaýa pesent bolup hemsaýaň gerewini göwnü gören aýbymyz ýok. Hiç bir aýyp ýok. Emma hemsaýa perest bolmaly. Dust pesent bolup dostuň göwnü göreniň aýby ýok. Emma dust dust perest bolmaly. Bu gürrüň nirden gabat çykap düşüner? Şu gürrüňi Aýy siýik, sureýe Towbe. Bir bardan soň öýde barda okyň, bir gün bir tarap Usman Karyň hüzürinde kap, şonda bir jawan oglan, muallim oglan. O bilen gürrüňdeş bolamda näme diýýär? Bize falan ahun delil diýýär. Falany biz şoň arkasynda diýýär. Ertir kyýamat günü diýýär, şo näme diýse şo diýýär. Men dur dost, bu ýerde diýdim. Önde tefsire nur bar, hawa, sen barda gözle diýdim. Şu aýy siýik, sure Towbe näme diýýär? Sebebi nuzul näme? Sebebi nuzul başla. Şu aýaň gelenden soňra, nazil bolandan soňra Addi ben Hatim radıyallahu anh Hatim Taýyň ogly. Şu sahy adam barmyşdyr ya. Kafir geçipdir dünýede dädesi. Şu Hatim Taýy şoň ogly Addi diýerler. Şu iman getiripdir. O awaýl, aba ahyrda, ahyr wagtda iman getirýär. Awal mesihmiş, ahyr wagtda iman getiripdir. Odam şu iman getirende Peygamber sallallahu ýanyna gelýär. Kur'an okyp barýar, okyp barýar, okyp barýar. Ne oglan barada barypdyr. Şu ýanky aýy siýek sure Toba baranda durupdyr. Şu Kur'anyň şul aýtýany nauz billah bolmaýar diýip. Allah şu aýdyp durany şu aýy siýek sure Toba dogry ýehudilere, mesihilere hitap. Allaň şu aýdyp durany bize töhmetçi diýipdir. Şuňa şuna sag bolmaýarsyň diýipdir. Alym oglan özi. Awal mesihi. Kita ahli kitap. Kitapdan habary bar, şerigat, öz şerigatlaryndan habary bar. Gelýär Pygamber Aleyhisselamyň ýanyna. Indi öyle eýni şu galat fikir biziň aramyzda şu wagt. Şu la ilaha illallahny düşünmeli. Ondan şunu düşündüňmi? Sen kulli zendigiňe eser goýmaly. Düşünseň hele setdesek eser goýýar. Onam gelipdir ýa Resulullah diýipdir, näme? Şu Allah Taala şu bizi ittiham edip dur diýipdir. Bizi töhmetçi diýipdir. Näme? Ne aýa Kuran bar? Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam we ma umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa hu. Ittehadu tutunlar Yahudiler, Mesihiler ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz keşişlerini, ruhbanlaryny, ulamalaryny tutunlar. Näme tutunlar? Arbaban min dunillah. Ulamalar Allahdan gaýry Rab tutundylar diýdi. Allahdan gaýry ulamalar Hudaý tutundylar diýdi. Allahdan gaýry ulamalary ma'bud tutundylar diýdi. Allahdan gaýry ulamalary näme tutundylar diýdi? Laýyk ibadat bildi diýdi. Ibadat etdiler şu ulamalar. Olar ruku eden zatlary ýok, secde eden zatlary ýok. Ýa Resulullah, biz ulamalara ibadat eden zat. Biz ruhbanlary ki deýirlerde zatlarda olar öz kanun, öz şeriatyna görä ibadat etýärlemişdikde, biz olar ibadat edemzok. Allah şeý diýip aýtdygy näme diýdi bolýar diýip. Ondan sonra Peygamber sallam aýtdy diýe, meger şeýtediň ulamalaryňyz wagty ki öz hawa höwesine giriftar bolup, atdan abraýdan düşmejek bolup, magam mugyýetden düşmejek bolup, Allah'yň halalyny haram edenlerine, ýöne dogry zady egri diýipdirler. We Allanyň haramyny halal edenler, ýagny egri zady dogry diýipdirler. Siz-de şularyň at, abraý, sylag, hormatyndan üçin, ho falany-da, muň göwnüni görmeseň boljakkä, öz mugyýetinden gorkup, oň mugyýetinden gorkup, siz şolaryň aýdanyna hawa diýdiňmi, diýmediňmi? Onda hawa diýdik ýa Resulallah. Tefsiri Maariful Kuran barda bolsa, eýni şony terjime etýär. Inas ibadatkerden ulama diýipdir pygamber. Ybadat etmeklik diýenler şi. Allah bilen pygamberiň haýsy bir aýdanyna ters biz biriniň ugruna gitsek, ne? Şu bolýa ybadat şu. Odan bolsa şahsyýet perest bolmaly däl biz. Şahsyýet pesent bolan aýby ýok, şu bir oglanma, nälekem Kuran okaýa, awdan okaýa. Allah her kim bir ses bermepdir. Sen şoňa galben şoň gawurýaň özüň. Şunda bir irat ýok. Bir bir dili bar bolýar. Şuny hem kalbyň kärräk gowy bolýar. Muşkil ýok. Biri bolýar göz ýaşly bolýar, biri bolýar edepli bolýar. Her kimde bir sri sypat bar. Sen şu sypatyna görä şu şahsyýet pesendiň bar. Şony gowy görýärsiň. Munda hiç irat ýok. Emma şahsyýet peresti näme bolýar? Sen şu gowy görýän adamyň gelipdir, Hudaýa ters gepläpdir. Pygambere ters gepläpdir. Şerigata ters gepläpdir. Ştada kim aýtdy muny? Pirim aýtdy diýýär. Sen piriň aýtýan ýa-da mezhebe ters. Ýok, men pirimi kim bilýän diýýär. Ştada şoňa näme diýmek bolýar ştada? Huda perestmi ýa pir perestmi şu? Şu eýni şu gürrüň şu. Wagty ki gelýär hemsaýaň bir zat diýýär. Hemsaýaň bir zat diýýär. Hemsaýaň aýtýan zady hemsaýa sen diýip gowy zat, hemsaýaň gowy görmeli. Pygamberimiz üstüne kasam içip aýdypdyr. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Allah bilen kasam imany ýok. Allah bilen kasam imany ýok. Allah bilen kasam imany ýok. Kim ýa Resulallah? Ol bir adamy ki hemsaýasy şoň ezýetinden amana diýdi. Şoň imany ýok diýdi. Biz hemsaýa göwni görmeli. He? Barmaly. Şerigat ugurda bar, şoň aýtýan şerigata jur gelse göwnüni görmeli. Hemsaýa pesendi, hemsaýa ikram etmek. Emma hemsaýa aýdypdyr Hudaýa ters. Hudaýa ters toý tutýar. Hudaýa ters mejlis tutýar. Hudaýa ters gelip saňa bir zat buýurýar. Ştada biz eger şoň aýdan desek näme bolýar? Şoňa diýerler hemsaýa peresti diýer. Biz musulman dogan şi bir ulakan bir muşkil. Ona şu kun jamada Türkmenistanda ulakan şuar näme? Biziň ene atalarymyz da şeýle ha. Bilen aklaşyny. Bilmän aýdypdyrlar. Biz de şu ene atamyz eşen şo dogry aýdypdyr. Näme? Biz de diýipdir halka görä bolubermelidir diýipdir. O halka görä bolsaň, halykyň tersine, halk peresti bolýar ýa bolmaýar. Ile görä bolubermeli, ile görä bolsaň dine tersiň. Sen görüp durmaýyn, şerigata ters. Ona sada il peresti bolýar ýa bolmaýar. Onam sada baryp aýy şest Sureýe Ýasin okaýanda şu meseläni Allah açyklapdyr. Perestiş diýerler näme? Wagty kim men sen aýdypdyr, la ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Güne 32 rekat namaz okaýar, elin gawşup dursun, iyyake na'budu. Ýani biz fakat seni ibadat etýäs, ibadat diýerler näme? Ybadat diýenleri şi, Alla bilen pygambaryň aýdanyna görä bolmaklyk. Alla bilen pygambaryň aýdanyna haýsy bir adam tertip tutunyp gitse öz ýaşaýşynda, aý bolar-da ganymat bolsa, beter gat tutmaly däl. Şu zat dogruja ýektanperestligiň mukamyna duran zat. Indi bir gürrüň bar, hiç kim ýok günäkär bolmasyn. Bir ynsan günä etýär, çaram toba etýär. Hata etýär, çaram toba etýär. Ýadyndan çykaryp günä etýär, çaram toba etýär. Bu bir günä bolan zat. Emma bir adam şu tertibi öz zindiginde tertip tutunsa, ile görä bolubermelidir. Sen gat'an bir şu adam ilperestçi, hudaperest däl şo. Dil aýtýar la ilaha illallah. Ýa Adi ibn Hatymyň gürrüňi da, ýa Resulallah biz beýdem zat diýýär. Emma Allah aýdypdyr, siz ulamalara ibadet etýärsiňiz, o diýipdir biz edemda. Sadece gürrüň näme şey? O ol diýipdi, Hudaý ta bizi ettaham edipdi. Pygamberimiz sabyt etdi, ýok, siz şuny edip durduňyz. Emma özüňiz bileňiz şeýteniňizi. Aýet ses sure Ýasin näme diýýär? Alam ahad ileýkum ya bani Adam alla ta'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubin. Alam ahad ileýkum ey adamlaryň oglanlary Alam ahad ileýkum aýa men sizden söz almadymmy? Men siz bilen ähdi peýman baglaşmadymmy? Näme ähdi peýman ýa Allah? Alla ta'budu şeytan. Şeytana ibadet etmäň. Men sizden söz aldym diýýär. Şeytan bizi gören zat. Şeytan jynlardan innehu yarakum iblis sizi görýär diýipdir Allah Taala. Huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Iblisiň özi leşger ýany iblis jynlardan bolsun. Şolar sizi görýärler. Bir derejeden kesip olar görmeýärsiňiz. Olar bizi görýärler, görjek bolsa bizi görüp bilmeýär. Olar ibadet etmek ne formalar ahim ony? Ki görem da. Allah diýdi la ta'budu şeytan, şeytana ibadet etme. Ibadet diýen lafzyndan rükude fakat, fakat secdede, fakat zebh etmekde. Şol şeytanyň aýdanynyň ugruna Huda bilen pygamberiň tersine bir gitmeklige bil baglap şoň ugruna çykyp gitsek, ile görä bolsa, halka görä bolsa, şuňa diýerler musulman dogany, la ta'budu şeytan, şeytana ibadet etme. O zaman sahabalar dini sadece şonuň üçin tutdular. O zaman Pakistan'da bir gürrüň bar tuha. Molana İbrahim Ol Hindistandan gelipdi. Ol şonda şol şo jemde bir näçe million adam otady üşügli. Şo jemde muhtelif dillerde we terjime bolýar. Olam şo diýär Pygamber Aleyhisselam aýtdy, dini ýusran diýipdir diýär. Din aňsat diýipdir diýär. Bize ne kyn bolgusu diýär. Sen şo mährem namährem raýat etjek bolsaň bar, öz bajalaň bilen talap saňa müňkür diýär. Tomaşa şeýle-de. Mährem namährem şo raýat etjek bol, sen bajalaň saňa müňkür diýerler. Ene-ataň nätip edýär saňa? O diýýär, şu bize näme üçin kyn bolgusu diýär-de, onda muşkul sada diýär, biz hem boýun almasyn diýär. Biz la ilaha illallah meniň ilahym Allah diýdim da. Aga men fakat şoňa görä boljak diýdim. Men Allahdan başga hiç kime görä boljak diýdim. Muhammed Resulullah da Allah tarapdan gelipdir. Pygamber aýtdy, kim aýtdy? Allah aýtdy. Men yuti'ir rasul fakat ata Allah. Pygamberiň diýeni etdiň, Allahyň diýeni etdiň. Dogry bärde sünnet diýipdirler, mustahap diýipdirler, sünneti muakkede diýipdirler. Emma sünnet pygamberiň aýdany. Oňa şu hökmüniň delili şu taýdan sünnetden sabyt bolansoň aýdany sünnet diýipdirler. Pygamberiň aýdany etmek sünnetmi megeri? Pygamberiň aýdany etmek farz. Şeýle näme? Pygamberiň aýdany etmek bu farz. O bir zady mustahap diýipdir, pygamber kädi kädi edipdir. Emma sünnet hemişe edipdir. Sünnet ýani sünnet pygamberiň sünneti. Emma Allah'yň aýdan musulman dogan. Şu taýdan bar inşallah zindigimizde säý kuşuşmyş ne bolsun. Eger şu kelemäni biz bar zindigimizde şu metni nezerde gözüň öňünde harp etseň bar. Şu keleme şahkeliçi, şahkelidi hidaýetçi. Saňa jogap berýär. Şu la ilahe illallah gözüň öňüne alay, la ilahe illallah. Allah'dan başga fermanreva ýok. Hakim ýok. Ma'bud ýok, laýyk itaat ýok, laýyk ibadet ýok. Her kim sana her näme diýsin, şu kelimäni şoňa tut. Min ýatarym ber şoňa garşy, sana jogap berýär. Etmeli etmeli dälmi? Her kim her näme diýsin. Palan ýere gitmeli, palan toýa barmaly, palan ýere gitmeli, palan iş etmeli, palan mamla etmeli. Min ýatarym ber şoňa. La ilahe illallah onda goý. Muhammed Resulullah onda goý, sana jogap berýär. Etmeli etmeli. Bilmändiňmi? Zeň urmaly ulamalara. Näme etmeli? Soramaly şerigatda barmy ýa ýok. Ondan şo daýda musulman doganlar ahim biziň ulakan hemmetimiz şuňa üçin bolsun ki ýektaperesti hemme zatda ýektaperesti bolsun. Muvahhid şobar paýrizi zereş, çü şemşire hindi nehi bersereş, umid harasyş nebaşat zekes, belines bunyady tawhid bes. Tawhid diýenleri fakat bir Allah'ın göwnüni görmekdir. Fakat Hudaýa görä bolmaly. Oňa saňa değerli ýerleme diýerler misal. He, değerli yerlerde şey dämi? O hem şu näme diýip, şu musulman sen öňünde durýar. Nädip ýa? Nädip ýa öyle? O pygamber näme diýjek? Men söz okadyp diýär. Nädip ýa? Kim at takýar? Şu musulman at takýar, musulmançylygyň müteessifane. Allah temcem towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Nahar dedim, bunu senden alayım. Hücre var.